Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Gepleşigimiziň bugünkü sanyny daşary ýurtlarda nagtlaşdyryp bolýan pullaryň ikisi azaldyrmagynyň, daşary ýurda söwda gatnaýan ýa-da haýsam bolsa bir işi düşüp daşary ýurda gitmeli bolan, daşary ýurda çykan raýatlara ýetirýän täsirlerini gönükdirýär. Gepleşigimiziň myhmanlary Ýewropadaky türkmen diasporanyň wekili Bahar bilen Istanbuldaky Türkmenistanyň migrantlaryň wekili Rozbay daglar. Bahar, Rozbay Azatlyk Radiosunyň Dünya Türkmenleri gepleşigine hoş geldiňiz. Hoş bulduk. Ine söhbetdeşler şeýlede hormatly radio dinleýijiler, Goloýda Türkmenistanyň Döwlet Daşary Ykdysady İş Bankynyň resmi web saýtyna yerleşdirilen bir maglumaty görä, mundan beýle raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amala aşyryp bilýän günnelik amallary, nagyt amallar $100 $50, nagyt däl amallaram, ýagny plastik kart bilen edilýän amallaram $500 $200 çenli temeldelli diýilen habar ýaýrady. Hawaýyna sizem daşary ýurtda ýaşap ýörsiňiz. Eýsem şu çäklendirme daşary ýurt bilen iş salşýan türkmeniň durmuşyna nähili täsir etdirýär. İlkinji söz nowbatyny Istanbuldan Rozbaýa bermek isleýän, sebäbi Istanbul diýilende Türkmenistanyň migrantlaryň esasy ýykyn edýän şäheriniň biri. Istanbula gatnaýan kommersantlara, söwdegärlere şu täze girdilen çäklendirme nähili täsir edýär Rozbaý? Öyle Türkmenistan'da häzir şu plastik kartlara yiyizlen çäklendirmeler Türkmenistan'ın esasy öz iqtisadi ekonomikasyna da gaty erwet täsir etdi we bärdäki Türkmenistan'da işleyen migrantlara da şu taýdan ýörekde söwda satyk edýän, uly mukdarda ýüket edýän kommersantlara da gaty erwet täsirini ýetirdi. Meselem şu erwet täsir nirde nähili göze ilýär? Mysal berebilirmi Rozbaý? Erwet täsir diýelim, mysal üçin men muňa bir mysal getirip bereyim. Esas şu taýda şu migrantlardan kulak edýän ýa migrantlaryň goýberýän ýüklerini äkidýän ýörekde raýatlarymyz bardy. Aňyrdan gelip äkidýänler. Olar aňyrdan almaly, pullarını alıp bilmezsen eýen bular da bärde şol akiden ýükün kilesine göre bahalaryny arttırdylar ya akiden pullarynyň bahalaryny arttırdylar. Ondan başarıda şu taýda ozal şol uly mukdarda ýük akiden kommersant söwdegärlerimiz bardy. Olaryň her bir dogrusyny aýtsak ozal syýaly kem ýük akidip bilen oklar. Taýdan öz Onda bu söwda aýlanşygyny azaltdy da şeýlemi? Söwdany haýallatdy şeýlemi? Söwdanam gowşatdy, haýalatdy da gaty erwet bulara da täsir etdi. Bular hem häzir şu taýda şol bankdan şol çäklendirme giýilmän wagty bärden şunu alyp bärdek şol ýük goýberän kargolara pullaryny nakt geçirip bilýärler. Indi ol çäklendirmeler girdi ölen Türkmenistanda döwlet bankynda dollaryň arzanlygyny bilýän, emma gara bazarda ölen gaty erwet derejede gymmat dollar. Onuň üçin hem hökümetin rejim parazylaryny häzirki ýöreden siýasaty gara bazarda dollar alyp satmak üçin olara gaty uly girdeci getirmek üçin muny da elde barny ulanýarlar. Bu da yetmedi. Bunun üstüne häzirki şol hökümetin öz içerisindeki rejim parazylar şu taýdan $1,000 $300 verip gaty uly möçberde, ýani en azından 10.000, 15.000, $25.000 çelmek öz hasabyndaky pullar bärden çektirip Amerika Türkmenistana götürüp Türkmenistanda gara bazarda satypdyr. Rozbaý, burmun sözüm bölýän. Ni şu meselem plastik kartlardaky pullaryň möçberini çäklendirme girdildi. Ýöne bu resmi ýagdaýda girdilen çäklendirme, resmi däl ýagdaýda, ýagny gara bazarda ýa-da araçylar İslam mukdarda dollaryny komissiýa bilen getirip nagyt pula öwürüp durlar diýjek bolýan. Öwürüp berýärler. Her $1,000'dan $300 komissiýa alyp öwürüp berýärler, ha? Her $1,000'a $300 alýarlar. Hasabynda näçe pulun bolsa iste hemmesini çekip berýärler, ählisini iste desem çäklendirme garamazdan täze girdilen çäklendirme, ha? Çäklendirme garamazdan alyp çekimlerine getirip berýärler. O pulda hana bilişiňälik ýa-da bellekeşimizlik Türkmenistanyň gara bazarynda uly möçberde rol oynayar. O da pulun öz eýeleri üçin. Halk üçin de pulun eýeleri üçin. Onda şey diýip bilersmi Rozbaý? Şu Goloýda girdilen şu daşary ýurtlarda ulanylýan plastik kartlaryň pul möçberiniň çäklendirilmegi gara bazardaky aýlanşygy, gara bazardaky söwdany güýçlendirdi diýip bilersmi? Elbetde, onu %100 aýdyp biler.
Gepleyer Azatlyk Radiosu. Inni söz nomotunu Bahara bereli. Bahar daşary ýurtlarda ulanylýan plastik kartlardaky pul möçberlerine girdilen çäklendirmeler Ýewropadaky türkmenlerde nähili duýulýar. Şolara nähili täsir edýär. Sende nähili maglumatlar bar? Söz sende Bahar. Teperençin sawolun men suat rozvayan aydanlarynyň bir möçberi bilen alalaşan devlet möçberi bilen belki Ýewropada bolanmyz üçin üýtgeşirak gelýär bize. Misal üçin Dubaydan elektronik zatlar getirip satýan ekenler Türkmenistanda. Şu bizim beren pulumuzy Dubayda olar natlaşdyrýan ekenler öwleri ýöne. Şuwa tulalanyp näme üçin diýemizde biz diýär bir güniň dowamynda diňe $200 zadan biljek diýär. O $200 zadan bize hiç bir kanagatlandyran okşun üçin indi pul öwrebiljek gelýär. Şu düşüreni ehli sewda edýärler, ehli biznesmenler işinde uly bir gara o ýaly bir zat ýüze çykaran bolmaly mukaddi pikir edýär. Diňe nagat pul bilen çykyp sewda edip bilýärler şu wagt, edil şu wagt. Kartçykadan nagat alyp boljak pullaryň sentýabryň soňunda $250 bilýär şeýmemden. Oktýabrda ýa bir günlük diňe $100 natlaşdyryp bilýänlerimiz ýüze çykdy. Noýabryň başynda da ministrler kabinetinde işleyen birinin ayalı öyle bana aytdı. Noyabr'da diýdi, ya tutuşluğun yapılacak bu diýdi, daşary ýurtdan atlaşdyrmak işi diýdi ya da hiçli peýdasy bolmajak muktara düşürüljek diýip aýdypdy şol ayal. Bizim tanış bilişlere de aýtdy, noýabra çeli çykaryp biljek, puluny çykarym $100 bolsa da. Galanam diýdim, soň viza kart açmagy da geregem galmajak. Men şin diýdim, ya yaparlar ya hiç bir peýdasy bolmajak muktara düşürerler diýdi. Edim şolar ýalan bolly. Olar rozwa ýakan aýdyşlar ýaly öz aralarında bilýärler. Ministrler kabinetindekiler, bankdakiler. Belki de bu bir gara siyasat hükmünde yürüdülüp ýör. Misal için hakykatdan hem rozwa ýakan aýdyşlar dolarçylaryň belki belli bir prosenti döwlet işgärleriniň ýa-da ministrler kabinetiniň adamlarydyr. Olar bankdan arzan alyp natlaşdyrýan, bahasy ýen 2-3 hisse köpde. Ony ýen daşary ýurtda sewda edýänler garşysyna. Olar diňe nagat pul bilen çykyp bilýärler daşary ýurtda şu wagt. Bir zat satyn aljak bolsalaram ýa bir zat getirip satjak bolsalaram. Men pikirimçe edil döwlet adam üçin diýilýän lozunga garşy bir iş ýörep ýör şu wagt. Rozvay, adamlar plastik kartdan uzaklaşıp, bankdan uzaklaşıp, nagat pulun elle aylanmagyny ha köp gönüp başladymy. Nähili bolýar? Sen nähili ýagdaýlara duş gelýän? Döwletden şol bankdaky ýerden çäklendirme esasen şol elden alyp elden vermene gönükdirildi. Bu hökümetin halka komensantlara goýan iň soňky şerti ýaly bir zat bolup galdy. Mesela bäzen şu İstanbulda ýükaty däller, ýa-ni bellek geçişmeli owalkylary ýaly Türkmenistan ýük girizip bilen. Bu daňda Türkmenistanda zatlaryň kymmatlamasyna, o gıççılığına da getiriyor. Berdeki işlep duran Türkmenistan'ın iyildeşlerimizin yani rayaklarımız için katı ervet tesir etti yani. Mesela o zaman $100, $2 giden olsalar, $10 şu $100, $3-4'dan ekmek zorunda kaldılar. Komisyası ha? İyi verilen pulun komisyası. Hava bakar, bugünkü gepleşiği cemlek koyuver. Men aytjak bolanlardım, bizim hökümetin, bizim ýurdumyzyň lideriniň maksadı näme? Öňüne çykyp sorasy gelýär. Janon, sen näme etjek bolan adamlar özüni asyp ýörenem bar, günni görebilmän. Günni görjek bolup özüni satyp ýörenem bar. Sen näme etjek bolan plastikli karta girdi, pullaryny atlaşdyrdylar. Berenip ýördi diýene, inni onam galdyrdylar. Diňe daşary ýurtda Türkmenistanyň içinde de plastikli kartadan pul çekjek bolýarlaryny olam çäklendirmeli. Sende de limit bar. Şo näme etjek bolýarlar, maksady näme? Sen ýurdundy tutjak bolsaň şoňa görä bir awadanlaşdyr ýurduny öz ilatyň üçin. Ýok, ýurdumda edi bilemok diýseň, gaplaryny aç, adamlar öz gününi görer ýaly. Sen mene hiç talap eden oklar, öz gününi görer ýaly. Daşary ýurtda işlesin, okasyn, ýaşasyn. Näme etjek bolýarlar? Plastikli kartçykany yapdylar, adamlar ýene bir zat çykarar. Ýöne bu hemme edilýän işleriň soňunda da gara işler bar. Adamlar mejbur edýärler şonu etmek üçin. Men aýtjak şular. Şu çäklendirmeler bilen adamlary bir kanun ýollara, gara bazarlara gönükdirýärler diýjek bolýar. Bu meselede men bir zat koşup geçeyim de şu bakalım. Gara bazarda adamları gönükdirýän hökümetin asly özü halka aş etdirýärler. Onun jewerini de soňunda halk görýär. Bahar Rozvay Azatlyk Radiosunyň Dünýä Türkmenler gepleşigine gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin köp sag bolun. Bolýar, size sag olun. Sağlyk görüşelim. Dünýä Türkmenleri. Dünýä Türkmenleri.